Salam. Men de çağı wagtymda bolan bir wakany görünmek isleýän. Has dogry bu men balym bilen baglanşykly. Ejemjan 2005-nji ýylda aýagy agyr bolup balnitsa düşdi. Has dogry men jigimiň dogulmasy biraz kyn düşdi. Men 9 ýaşynda, menden kiçijigim 8 ýaşynda kakam işleýär, ejem öýde çüdi. Ejemjanyň gowrullygy agyr geçýär. Şol üçinem ejemjanyň şu bäbejini kesir edip alýarlar. Jigimi, ejem ýapyk saraltma bolýar. Şeýdibem ejemjan bilen jigimjan aýry-aýrylykda Gurban Sultan balnitsada ýatýarlar. Bir ay ejemi görmedim. Doktorlar ejemiň keselini bilmeýän soňlar hiç kim boyuna almandyr. Birem öýde jigim bilen galyk. Agam gelnejem ýaşaýardy, ejemiň eltisi. Biraz olar bire feretdi. Soňra odan enem geldi. Olam bire feretmeýärdi. Sebäbi gowurmaýan çağatynyň agtygydyk. Men enem pahyr çağalaryny saýlap gowurýardy. Bir gedek dagy jigim gaty ýuwaş bolan soň özüm ýa-da birinji synpa giden soň mekdepde balajagyny hapalap gelipdi. Enem söwünüp bar dogunyň balagyny ýuwup hapalapdyr diýip maňa gyýgyryny ýewduran ýadymda. Men ýuwdum. Men şeýdip 9 ýaşynda 19 ýaşlyk gyýy ýaly özüm alyp barýardym. Kakam bolsa şu iş diýip ejem bilen başagaýdy. Şu wagtlar 2005-nji ýyllarda öwe eje diýip bir aýdym çykypdy. Teheler ýadymda. Öwe enem zalim enem diýip aýdýardy. Şu aýdym eşitip şeýle bir aglapdym. Allahan ejemjany bize ber, ejem ölmesin diýip aglaýardym. Çağı wagtymy düşünüpdim. Ejem bolmasa hiç kime gerek dälmi? Bir hiç kime gerek däl ekenik. Enem Feredanok, agamlarda üç nahary ýadyk. Menem muhanka çörek bardy. Şoň ýumşajyk içi bolýara, şonu iýip bilmeýärdim. Çaý nahary iýip otýurs, muhankam ýumşajyk ýerini aýryp goýupdym bir gedek. Enem bilen agam maňa söwüp, şoň maňa nahar bermän aş saklapdylar. Şonu maglap ýatdym. Ertesi mektebede aç gitdim. Mektebe baram soň abet boldy. Şeýle bir ajykýan kelle maňrya başym aýlanyp başlady. Açlygym çydyman, nämçünler naharhanaň ýanyna baryp durdum. Häzirem ýadymda. Şu 9 ýaşly özüme nefsim maňrya. Her kim bir zat iýe. Şeýdip içerik jan kakylly. Her kim giden soň naharhanaň başyny okuwçylaryň taşlaryny somsaň gyragyny goýup gidenlerini çöplep şonu etdim. Yerden çöplep zat etdim. Şeýdip oğun öýe bardym. Öýe atla barasym gelmeýärdi. Diňejem jany görüsüm gelýärdi. Kakama da hiç zat aýdyp bilemokdum. Seher kakamjan daňatdy, gün batdy, kän görübem bilem zokduk. Ejem janyň sesini eşitmäge dar bolupdum. Bir gedek ejem gaptal goňşymyň damaşynyna çağalym bilen gürleşdirä diýip jaň edipdir. Menem begenip algap bardym. Ejem janyň sesini eşitenden aglap başladym. Eje sen haçan geljek? Gelä, bire hiç kim Feredanok, enemem Feredanok, nahar berenok diýip aglapdym. Ejem jan şu wagt aglap gürläp bilmän telefon goýupdyr. Şoň ejem jan edenne bir nowatçy wraç bar ekeni. Ol ejemden sorýar. Sen başga da çağan barmy diýip. Ejemem hawa, 2 tane çağan bar diýär. Orajam ejeme gynanyp, sen hiç kim boyuna almaýan dur. Ýöne men seni boynuma aljak diýär. Şeýdibem şu wraç ejeme seredip başlaýar. 2 ay şeýdip ejemjan balnitsada bolar, şu doktoruň kömegi bilen öýe gelýär. Sebäbi ýetmedigini ýetirip ejemjanyň öz jüsünden çykaryp şu wraç ejeme berýän ekeni. Ejemjanyň ýetmedik dermanlaryny öz alyp berýän ekeni. Şeýdibem ejemjan ullukan bäbejik jigim bilen öýe geldiler. Ullukan diýäniň sebäbi jigimjan dogluny 5 kilo 500 gram bolupdyr. Adam düşdi aýdylan. Adyna da Muhammed goýýar. Ejemjan ysgynsyzdy. Şeýdip çağaçyga känser edip bilmeýärdi. Jigime de men seredýärdim. Men bu zatlara qaýylym. Ýanymda ejem bolsa bolýardy. Ejesiz durmuşum juda kıyın bolýanyny çağa wagtym göz getiripdim. Men şu adama, şu wraça, adın hükman aydaýyn haýyş, Gurban Keşekoviç
köp sağ bolsun aýdýan. Häli bugün öçenli. Eýýäm 21 ýyl geçdi. O wakadan ýaşyna, ömrüne, çağalaryna doa goýar. Biziň ýerdäki periştämiz bolup ýetişdi. Ol meňe ejemjany gaýdyp berdi. Ol adam dogruýmaýsam hiç göremok. Ýöne ejem aýdyp berýär. Her gerek ýatlap diňe adyna doa goýar. Şol doktor barmy, ýokmy bilemok. Ullukan padarkasyny beresim gelýär. Inni biz ululuk. Doğrusu 2010'dan ejemjan 2019-njy ýylda 3 tane operasiýa geçirdi. Bir aýaksyz galy. Ejemjanyň görmedi bu gördü galy diýilen boldy. Ýöne hemişe Allahan ejemjany bize gaýtaryp berdi. Men häzir 29 ýaşynda maşgala boldum. Durmuşum gowy. Ýöne çağamyz bolmadyň ýollaşym bilen ýurtdaşyna işlemäge gaýtdyk. Soňam şu ejem şu ýerleri getirip aýagyna protez goýduryp ýörek gitmän arzu edýär. Men şu doktorun adyny hiç undamok. Häzir barmy ýokmy bilemok. Ýöne Allahan sag bolsun, ömrüni uzak etsin. Çağalarynyň ömrüni uzak etsin. Allahanyň bize beren peşgeşi ejemjan. Emma şu doktorun kömegi gatykýar. Gurban Kişekewич. Her bir çağa ejelsiz kakasyz ululmasyn. Ejel kakaly ululan çağalaryň ejel kakan gadryny bilsinler. Dirkä söýüp, seýlap dursunlar. Soň ýitirenden soň wah diýeniň peýdasy ýok. Sag bolun, haýyş. Hökman Gurban Kişekewiçiň adyny agdap geçin. Sag bolun. Öýüňizde gowjy seredim. Hökman şu ýagylamy goýup berin. Haýyş edýän. Sag bolun.